Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Abbasynyň saýlanan prezidenti Donald Trumpy saylaw ýeňişi bilen gutlady. Döwlet başçyny Türkmenistanyň Abbasa bilen gatnaşyklarynyň häzirki derejesinde ýokary baha berýändigini, iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň deň hukukçylyk, birek-birege hormat goýmak, özara bähwitleri goramak ýörelgeleri esasynda mundan beýlekde ösdürilmegine uly ähmiýet berýändigini aýtdy. Bu ýurtlaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň iki ýurdun halklarynyň bähwitine geljekde hassa puwtalandyryljakdygyny bir anam bildirdi diýip Türkmen döwlet habar gullugynyň 6-njy noýabrdaky habaryna aýdylýar. Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Kamala Harris hem 6-njy noýabrda Washingtonna öz gollugçylaryna ýüzlenip eden çykyşynda Respublikan bäsleşi öňkü prezident Donald Trump'tan saýlawda ýeňlendigini boyun aldy. Bu saýlawyň netijesi biziň isleýän, gazanmak üçin göreşenge ses beren zadymyz däl. Ýöne maňa kulak asyň. Amerika wadasynyň çyrasy elmidama. Biz ýan bermesek we göreşimizi dowam ettirsek şonça uzak nur saçar diýip ol tarapdarlaryna ýüzlenip Trump'tan ýeňlendigini jemgyýetçiligiň öňünde ilkinji gezek boyun alanyny aýtdy. Men bu saýlawdaky ýeňlişimi kabul etsem-de bu kampaniýanyň huzurlandyran göreşini ýeňlendigimi kabul etmeýärni Harris öz okan Howard Üniversitetinde aýtdy. Ol Trump'a telefon edenine onu ýeňiş bilen gutlandygyny, oňa we onuň toparyna geçiş wagtyna aktamy dolanyp gelmek kömegini teklip edendigini aýtdy. Bir häkimiýetiň parahatçylykly usulla geçişine gol ýapar diýip ol Amerikanyň şowkyna söz berdi. Abbasa habar serişdelerinin köpüsünün şol sanyny Associated Press habar gullugynyň we CNN'niň maglumatyna görä Trump Wisconsin'ni ýeňiş gazanyp saýlaw kollegiýasynyň zerur bolan 270 sesini aldy. Trump Michiganyny we Pensilvaniýada hem ýeňiş gazanyp gök diýwar diýilýäni aradan aýyrdy. Ol 2016-njy ýylda geçirilen üstünlükli kampaniýasynda bu ştatlarda ýeňiş gazanyp soň 2020-nji ýylda Prezident Joe Biden'le bäsleşenini bu ştatlarda ýeňlipdi. Prezident Biden hem Trump'y gutlamak we onu Aktamda duşçuga çağırmak üçin telefon etdi diýip Aktamyň çep eden beýanatynda aýdylýar. Beýanatda Biden'in 7-nji noýabrda halka ýüzlenip çykyş etjektigi aýdylýar. Şeýle-de beýanatda Biden'in geçişin yumşak bolmagyny öpçün etmek we ýurdy jewsleşdirmek, birleşdirmek üçin işlemegiň ähmiýetini nygtanlyk wellenýär. Biden Harris bilen hem gürleşdi diýip beýanatda aýdylýar. Trump bir günüň öz gollugçylarynyň ýygnanşygyna çykyş edip özüni ýeňici diýip elan etdi. Men öz şagalarymyň we siziň münasip bolan güýçli, howpsuz we gülläp ösýän Amerikasyny döredýänçem dinç almarny ol 6-njy noýabr säkerini şowhun edip gyýgyrşan gollugçylaryna Palm Beach'te Florida'daky gurultay merkezinden ýüzlenmesini aýtdy. Respublikan partiýa Ohio'daky we Günwatar Virginia'daky wajib ikorun alıp Abbasanyň senatyndaky gözegçiligi hem öz eline aljagy meňdýär. Ýöne Kongresiň beýleki palatasyndaky wekiller öňündäki aglawy köplük inni kesgitlenmeli. Respublikanlaryň ýeňişi Russiýanyň Ukrainadaky uruşyny, ýakyn unnagordaky söwüş konfliktine we beýleki global meselelere hem uly täsir ýetirjegi meňdýär. Ses berişligiň Ýewropa etjek täsiriniň ähmiýetini tutuş kontinent boýunça köp sanly gözegçilik toporlarynyň sine esasynda gözegçileriň saýlaw netijesiniň daşary siýasatda näme aňlatjakdygyny berýän bahalar arkaly görüp bolýar. Trump başda Abbasanyň gün ortasynda we orta günnägorunda däp boýunça respublikanlaryň ileri tutulýan ştatlaryna öňe saýlandy. Harris bolsa 2020-nji ýyldaky saýlawlaryň netijelerini bolşýaly däp boýunça demokratlara gol ýapýan ştatlarda öňe saýlandy. Emma muňa garamazdan Trump iň çekeleşikli ştatlarda şol sanyny Georgia'da, Demirgazyk Karolina'da we ulu utuş bolan
Pensilvaniyada köp sesarlygy bu onu ak tamyň ýoluna saldy. Şu aralykda Günorta Koreýanyň prezidenti Yoon Suk Yeol'un Trump bilen telefonla urlaşyp Demirgaz Koreýanyň Russiýa iweren eskerleri barada maslahat edenligi ma'lum boldy. Günorta Koreýanyň prezidenti Abbasanyň saýlanan prezidentini ýeňiş bilen gutlanyny Demirgaz Koreýanyň Russiýa iwerilen eskerleri baradaky aladasyny bildirdi diýip Koreýa resmisi 6-njy noýabrda aýtdy. Yoon Demirgaz Koreýanyň eskerler meselesini Trump'un özüniň ilki bolup gozganlygyny aýtdy. Şeýle-de Yoon öz ýurdunyň Ukrainany ýara bilen üpçün etmegini aradan aýyrmaýanlygyny aýtdy diýip habarda bellenýär. Mundan başga Günorta Koreýanyň prezidenti bilen Abbasanyň saýlanan prezidenti iki ýaran ýurdun arasynda soňky 10 ýyllyklarda ösdürilen ýakyn gatnaşyklary dowam etdirmek meselesini ara alyp maslahatlaşdy diýip habarda edilýär. Trump 1885-89 ýyllarda we 1893-97 ýyllarda prezident bolan demokrat Grover Cleveland'dan soň ýygyderli däl ýagdaýda iki möhlete prezident bolan ikinji prezident hökmüne taryha girer. Şeýle-de Trump kasam kabul ediş dabarasynda iň ýaşuly prezident, jenaýatda ýazgarlan ilkinji prezident bolar.